Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasy öz web sahypasynda bildiriş çap edip, Türkmenistanyň raýatlarynyň Ukrainanyň çäginden çykmaklaryna çagyrylýandygyny habar berdi. 16 oktýabrda köpçülüge el ýeterli bolan bu bildiriş 17 oktýabrda ilçihananyň web sahypasyndan ýitirim boldy. Ukrainanyň çäginde dowam edýän harby ýagdaý bilen baglykda şeýle-de onuň tutuş çäginde güýçlenýän raketa hüjümleri howpy sebäpli Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasy häzirki wagtda Ukrainanyň çäginde ýerleşýän we daşary ýurtdan Ukraina sapar etmekçi bolýan türkmen raýatlarynyň ählisine ýüzlenýär diýip bildirişde aýdyldy. Şahsy howpsuzlygy üpçün etmek maksady bilen Türkmenistanyň raýatlaryny goňşy ýurtlaryň üstü bilen Ukrainanyň çäginden çykmagy, şeýle-de onuň territoriýasynda harby ýagdaý düzgünleri ýatyrylýança Ukraina gitmekden saklanmagy çagyrýarys diýip ilçihana Ukrainanyň goňşy ýurtlaryndan Türkmenistan ugru boýunça gurulýan uçuşlar barada maglumat almak üçin özlerine Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasyna ýüz tutmagy maslahat berdi. Bildirişde Kiýewdäki türkmen ilçihanasynyň telefon belgileri hem ýerleşdirildi. Adatlyk 16 oktýabrda köpçülüge el ýeterli bolan bu bildirişiň näme sebäpden 17 oktýabrda ilçihananyň web sahypasyndan ýitirim bolandygyny anyklap bilmedi. Ma'lum bolşýaly Russiýa 24 fevralda Ukraina esassyz goşun girdeli bäri Ukrainada gazaply uruş dowam edýär. Bu ýurtda 8 aýa golay wagt bäri barýan we müňlerçe adamyň ölmegine sebäp bolan uruşyň arasynda türkmen we Ukrain häkimetleriniň arasynda bir näçe diplomatik gatnaşyk boldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 24 awgustda Ukrainanyň garaşsyzlyk güni münasibetli prezident Volodymyr Zelenskiä berk jan saglyk, bagtyarlyk Ukrain halkyna bolsa durnukluk we rowaçlyk arzu etdi. Prezident bu gutlugynda uruş we parahatçylyk ýaly sözleri agzamady. Şu aýyň 10-unda döwlet medeniýeti Ukrainada barýan uruşy agzamazdan Ukrainanyň Türkmenistandaky ilçisi bilen geçiren interwýusyny çap etdi. Ýöne Türkmenistanyň ýolbaşçylary bu diplomatik gatnaşyklaryň hiç birinde ýa-da resmi beýanatlarda Ukrainadaky uruş barada hiç bir zat aýtmadylar. Türkmen medeniýeti hem adatça bolşýaly bu uruş hakynda hiç bir habar çap etmeýär. Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynda Ukraina uruşy babatda geçirilen ses berişliklere de gatnaşman gelýär. Türkmenistanyň Ukrainadaky ilçihanasynyň wagtlaýyn çap eden bildirişi Türkmen resmileriniň Ukrainada güýçlenýän raketa hüjümlerini agzap, bu ýurtda barýan uruşy tasdiklamak bilen bagly ilkinji resmi beýanaty boldy. Bu waka Russiýanyň 17 oktýabrda Ukrain paýtagty Kiýewe hüjümlerini ýene güýçlendirip, Günorta Dnipropetrovsk tewitini nişany alýan mahalyna gabat geldi. Ukrainanyň prezident diwanynyň başlygy Andriy Yermak Telegram habarlaşma programmasynda Kiýewe kamikaze dronlary diýilip adlandyrylýan pilotsuz howa uluglary bilen hüjüm edilendigini aýtdy. Häzirki wagtda Ukrainada ýaşaýan türkmenistanlylaryň anyk sany barada maglumat ýok. Ýöne UNESCO-nyň 2020 ýyl üçin çap eden statistika sanlaryna görä Ukrainada jemi 4304 türkmen talyby ýokary bilim alýardy. Ukrainanyň daşary işler ministrligine görä uruş başlandan soňra 5 marta çenli Ukrainadan 1700 türkmen talyby evakuasiýa edildi. Ukrainada dowam edýän uruş bilen bagly dünýäniň en çeme ýurdunyň şol sanda Merkez Aziýa döwletleriniň bir näçesiniň häkimetleri öz raýatlarynyň Ukrainanyň çäginden çykmaklaryna çagyrdy. Şeýle-de olar öz raýatlarynyň howpsuz Ukrainadan çykyp goňşy ýurtlara barmagy we soňra-da watanyna dolanmak üçin goldaw berdiler. Şol bir wagtda uruşyň başlamagynyň ýa-da Kiýewdäki türkmen ilçihanasynyň öz raýatlarynyň evakuasiýasyna ýeterlik ýardam bermeýändigi barada habarlaryň arasynda 28 fevralda Ukrainada galan türkmen raýatlary Türkiýanyň A Haber telekanalyna interwýu berip, türk häkimetlerinden şol sanda prezident Recep Tayyip Erdoğan'dan kömek soradylar. Türkmenistan pandemiýa aladalarynyň arasynda giriden içeriki hereket çäklendirmelerini gowşadýar. Sol bir wagtda halkara uçuratnawlarynyň artdyrylmagy bilen ýolugçylaryň gelýän ýurduna görä karantin düzgünleri hem üýtgeýär. Türkmen hökümeti ýurdun çäginde koronawirusyň hasaby alynmandygyny öňe sürmegine dowam etdirýär.
15-nji oktýabrdan başlap Lewapdan Aşgabatda we ýurdun beýleki künjeklerine gitmek üçin ozal hökmany bolan Covid testiniň 72 saatlyk netijeleri indi talap edilmeýär. Bu düzgün uly ýolagçylar üçin mundan bir ay töweregi ýatyrylan bolsa, uçar we otly bilen syýahat edýänler üçin geçen hepdäniň aýagynda aradan aýryldy. Deyip, bu ýagdaýlary idarlayan yerli ýaşaýjylaryň biri gurrun berdi. Hopsuzlyk aladalar sebäpli atlandyrylmasylygyny soran söhbetdeşimiz ozalky kada laýyklykda biletin bahasynyň üstüne öz hasaplaryna goşmaçy 120 manat pul çykaryp testden geçmeli bolandyklaryny aýtdy. Indi artykmaz çykdyjylarymyz azaldy diýip ol 17-nji oktýabrda bellidi. Bu ağırlıkta Türkmenistanyň çägine daşary ýurtlardan gelýänleriň karantin düzgünleri hem bireginden tapawutlanýar. Ýa-da tyk azatlyk daşary ýurtlardan dowamy uçuratnawlary bilen gelýän türkmen raýatlary üçin ozal hukmany bolan karantin düzgüniniň şu aýyň başynda ýatyrlandygyny, sol bir wagtda daşary ýurt raýatlary üçin üzgünleşdirmäniň saklanyp galýandygyny habar beripdi. Daşary ýurt raýatlary üçin hem karantin düzgüniniň ýatyryljakdygy baradaky ozal gürrüň edilen taslama entek durmuşa geçirilmedi. Olar henidem hökmany 3 gün karantinda bolmaly. Goloýda Hytaýdan soňky 2 ýylyň içinde ilkinji uçaryň Türkmenistana gelmegine garaşylýar. Emma bu dowamly dälde charter uçary bolar. Şonuň üçin ol bilen geljek daşary ýurt firmalarynyň hünärmenleri bilen birlikde türkmen raýatlary hem 3 gün karantina yerleşdirilýär. Olar aeroportda ya $10 ya da 120 manat pul töläp Covid testini hem tapşyrmaly bolarlar. Deyip Türkmenistandaky ygtybarly çeşmämizi belledi. Sol bir wagtda görnüşinden türkmen häkimetleri Özbekistan tarapyndan ýurda girýän ýolagçylary sol sanda türkmen raýatlaryna hem karantina yerleşdirýär. Goloýda şahsy işlerim bilen Özbekistana gitmeli boldum. Türkmenistandan çykanymda we Özbekistana girenimde hiç hili mesele bolmady. Emma aradan 10 gün geçirip dolananymdan soň Farab gümrügündäki resmiler karantina yerleşmelidigimi aýtdylar. Deyip adyny efirde üýtgedilip ejegül diýilip tutulmagyny soran söhbetdeşimiz belledi. Türkmenistanyň çäginde koronawirusyň ýokdugyny tekrarlayan türkmen häkimetleri sol sanda migrasiýa gullugy gelýän ýurduny we rahatlygyna görä ýolagçylaryň karantin düzgünleriniň tapawutlanýandygy barada aýdynlaşdyrjy maglumat bermeýärler. Azatlyň bu baradaky soraklaryna hem jogapsyz goýýarlar. Bu ağırlıkta yakında Özbekistan'dan dolanan ejegülüň sözlerine göre serketleriň açylmagy bilen bu günler Özbekistana viza almakçy bolan Türkmenistanlylaryň sany hem gözgörtüli artypdyr. Ol serketdäki Farab gümrükhanasyndan her gün azyndan 10 Türkmenistanynyň Demirazykdaky goňşy ýurda geçýändigine şaýat bolandygyny aýtdy. Soňky ýyllarda Türkmenistandan daşary ýurtlara gidýänleriň we gitmek isleýänleriň sanynyň artýandygy barada azatlyň habarçylary ýygyderli maglumat berýärler. Olar munyň esasy sebäplerini ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklar, işsizlik, azyk ýeter etmezçiligi we gymmatçylygy bilen düşündirýärler. Türkmen häkimetleri bu problemalary ikrar etmeýärler. Türkmenistan halkara uçuratnawlaryny koronavirus pandemiýasynyň arasynda 2020-nji ýylyň martynda toktadyp başlapdy. Türkmen häkimetleriniň bu karary netijesinde seýlede mundan soň raýatlaryny watanyna dolamak ugrunda ýeterlik tagalla etmänligi sebäpli daşary ýurtlarda, hususan da Türkiýede müňlerçe Türkmenistanly agyr şertlerde galmaly bolupdy. Türkmenistan suýlyň maý aýynyň aýagyndan başlap käbir dowamly halkara uçuratnawlaryny ýola goýup başlady. Şonky gün Türkmenistan aviakompaniýasy Dubay, Kazan, Moskva, Frankfurt, Minsk, galy berse İstanbul şäherlerine ýygyderli uçuratnawlary amala asyrýar. Türkmenistanda ýaşlara gözegçiligiň güýçlenmegi dowam edýär. Bu gezek durmuşa çykan ýananlara özlerini nädip alyp barmalydygy aýdylýar. Ýurdun esasy neşirleriniň biri bolan Bitarap Türkmenistan gepleşik diýip tesurlaryna degişli makalary çaýryp aýallaryň öz ärlerine sülmüräp hormat bildirmelidigini ýazýar. Makala ärleriň öz aýallary, çagalaryň hem öz atalary bilen özlerini nädip alyp barmalydygyna degişli maglumatlary öz için alýar. 13-nji oktýabrda döwlet medeniýetinde çap edilen bu makala Türkmenistanyň Kronikasy garaşsyz neşri tarapyndan üns berildi. Diýip tesurlara bagyşlanan makalada ýananlaryň
özlerini nädip alyp barmalydygy we erleriniň hormatyny tülmürep berjay etmelidi gaýdylýar. Türkmenleriň gepleşik etiketi aýalyň öz adamsyna tülmüremek bilen hormat bildirmegini gözüňde tutýar diýilip bellenýär. Aýallar öz erleriniň atlaryny seýrek tutýarlar we gepleşikde olar barada tathymişe ol diýip gürleýärler diýilip makalada aýdylýar. Maglumatda şeýle erkekleriň atyrlar boýy mert, batyrgaý we jogapkärçilikli edilip terbiýelenenligi ýatladylýar we olaryň emosiýalaryny beýan etmeginiň seýrektigi, diňe içkin seýretmegiň we tehelçe işaratyň ýeterliklidigi bellenýär. Makalada görkezilen etiket düzgünleri çağalardan öz kakalary bilen ýagdaýa garamazdan diňe dik turup gürleşmelidigini talap edýär we enatasy bilen jedelleşmek asla kabul ederliksiz diýilýär. Döwlet gazetinde çap edilen bu maglumat türkmen häkimetleriniň milli gymmatlyklar diýip wagt edýän diýiplerini girizmeginiň aýal gyzlara gözükçülük etmek we iratyň şahsy durmuşyna we göz garaýyşyna täsir etmek synançygynyň dowamydyr. Aýallaryň özüni alyp barşy we daşky görnüşi Serdar Berdimuhammedow döwlet başyna geçen wadyna häkimetleriň üns merkezine düşüpdi. Öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň 40 ýaşly ogly Serdar Berdimuhammedowyň 2022-nji ýylyň mart aýynda döwlet başyna geçmeginden tehel wagtdan soň aprel aýynyň başynda gözellik salonlaryna reýd geçirilipdi we olar köpçülikden ýapylypdy. Aýallar üçin botoks etdirmek, gaşyny we dyrnaklaryny bejertmek, saçyny boýamak gadagan edildi, kosmetik operasiýalara gadagançylyk giridildi. Çäklendirmeler dar köýnekleri we jeans balagyna hem degişli boldy. Soňa waka Türkmenistanyň döwlet idaralarynda işleýän dinanlaryň käbir içki geyimleri hem gadagan edildi. Türkmenistanda aýallaryň agla we köpçüligi köplenç uzyn köýnek giýär we ýalyk atynýar. Emma häkimetler muny hem az görüp aýal gyzlaryň giň köýnekleri giýmegini talap etdi. Mundan başga da aýallaryň nagyşly türkmen balaklaryny giýmegi we başyny örtmegi talap etdi. Şeýle de aýallara erleri bilen köçede elleşmek, ulaglarda öňdäki ýolagçy oturguşlarda oturmak gadagan edildi. Kärhanalarda aýal işgärlere kosmetik mallardan saklanmak barada dilhat ýazdyryldy. Ýurtda abort tasdolulugyna gadagan edildi. Häkimetler bu giň göwrümli gadagançylyklaryň sebäplerini resmi taýdan düşündirmedi. Emma käbir çeşmeler ýurduň aýal iratyna edilýän gözükçüligiň prezident Serdar Berdimuhammedowyň aşy konserwativ garaýşlary bilen baglanşdyrdy. Türkmenistanda aýal gyzlar babatynda girdilýän çäklendirmelere ilkinji resmi düşündiriş iýun aýynyň ortalarynda peýda boldy. Türkmenistanyň mejlisiniň deputaty Serdar Arazow türkmen aýallary üçin kosmetik emmalaryň gadagan edilmeginiň sanitariýa sebäplere esaslanýanlygyny aýtdy. Türkmen resmiýeti şeýle hem Türkmenistanda her bir aýalyň öz ýakynlary we çağalarynyň geljegi, şonuň üçin de ýurdun we jemgyýetiň hem geljegi üçin jogapkärçilikden habarly bolup ýaşaýanlygyny belledi. Türkmenistanyň kanunlary we ýurt tarapyndan gol çekilen halkara konwensiýalar bolsa, türkmen aýallarynyň hukuklaryny dogly kepillendirýär.